Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm. İyi dinleşler, iyi doğanlar. Bugün hem nesip olsa inşallah Ramazan ayının 25'i 25 Ramazan 1445 ve 4. April 2024 yıl 04 2024. Ma'lum ki bolşaly Kadir gecesi mübarek Ramazan ayının sonki 10 gecesinin içinde saklıdır buyurttular Peygamber aleyhissalatu vesselam. Belli bir gün edilse de 26'sından 27'sine geçen gece takminen gelip käbir alimlerin ortak netijesine gelinmeyine hem bolsa biz yine de Ramazan'ın her bir gecesini Kadir gece dip bilecek olmalı ve Allah Teala'dan dilek dualarımızı kem etmeliler. Ve bugün nesip edenden ilişkiler okulacak ayetler bugünkü nesip edenden bağışlan bırarak saklanyanım için. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kadir suresini okuyalım. Leyletul Kadir. İnna enzelnahu fi leyletul Kadir ve ma edrake ma leyletul Kadir. Leyletul Kadir hadme şehr. Tenezzelul melaiketu ve ruhu fiha. Biizni rabbihim min kulli emrin. Selamun hiya hatta metla'il fecr. Sadakallahul azim. Tahqiq biz onu Kur'an'ı Kadir gecesinde indirdik. Sen Kadir gecesinin nämedigini nätip biljek? Kadir gecesi mun aydan hem hayırlıdır. Ol gecede perişteler ve ruh Cebrail aleyhisselam özlerinin perverdigarının ruhsatı bilen özlerine tapşırılan ehli işleri berca etmek için yere inerler. Ol gece ta daň atýança sağlık, salamatlyk bolar. Sadakallahul azim. Ve başlar gorwaly ve nesip edenler bugün hem Fetih ve Kamar Kur'an-ı Kerim'in 48. Fetih suresi ve 54. Kamar surelerini okumakçı Allah Teala onlardan hasıl olan sevapları insanlığa, geçmişlerimize, bu dünyada yaşap öğrenlerimize hem imanımıza koşmaklukta sebep kılsın inşallah diyelim ve esas kim Allah-u Teala bize Kur'an-ı Kerim'de nämeler buyurýar, nähili bolmaly adamzat mümin hem bu dünyada awat bolmak için hem ahiretdeki bismillah her hayrın başıdır. Elhamdülillah şükürdür denýäli. Fetih suresi Medine'de inen sürelerden bolup bol 29 ayetten ibaretdir. Fetih sözü yeňiş manysyny anlatýar. Yeňiş manysyny anlatýar. Bu sürede yeňiş we üstünlük barada gurrun gozgolýandygy üçin ol bu at bilen atlandyrypdyr. Sürede münafıklaryň hal hereketleri, musulmanlara wada berilen yeňişler ve olaryň häsiýetleri barada gurrun berilýär.
İnna fetahna laka fethan mubina liyaghfira lekallahu ma taqaddama min zenbiki ve ma teahhara ve yutimme nimetehu aleyke ve yahdiyeke sıratan müstakima ve yansurakallahu nasran aziza. Huvellezî enzeles sekinete fi kulubil mu'minîne liyezdâde imamen ma'a imanihim ve lillahi cunudus semavati vel ard ve kânallahu alimen hakîmâ. Liyudkhilel mu'minîne vel mu'minâti cennetin tecri min tahtihal enhâru hâlidûne fiha ve yukeffira anhum seyyiatihim ve kâne zâlike indallahi fevzen azîmâ. Ve yuazzibel münafıkîne vel münafıkâti vel müşrikîne vel müşrikâtis zannîne billahi zanne sevvi aleyhim daryatus sevvi ve qadiballahu aleyhim ve le'ânehum ve e'adde lehum cehenneme ve sa'et masîra. Ve lillahi cunudus semavati vel ardı ve kanallahu azizen hakîmâ. İnna erselnâke şahîden ve mübeşşiren ve nezîra li tu'minu billahi ve resûlihi ve tuazziruhu ve tuvakkiruhu ve tusebbihuhu ve tusebbihuhu bukraten ve asîla. İnnellezîne yubayyûneke innema yubayyûnallah yedullahi fevke eydîhim femen nekese fe innema yenkusu ala nefsihi ve men effâ bima ahâde aleyhullâhu fesâyu'tîne ecren azîmâ. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı bilen. Ey Muhammed! Taqiq biz sana aşkar ulu ýeňişiň ýolunlaşdyk düşündirişi. Bu ýeňiş Hudeybiye ulalaşygydyr. İslam tarihinde bu ulalaşyk Mekkäniň eýlenmegine ve musulmanlaryň ondan soňky ýeten üstünliklerine alyp baran eň uly ýeňiş hökmünde häsiýetlendirilýär. Allah bu ýeňişi senin öten ve geljekki ähli günälerini bagyşlamak, sana öz nigmatyny dogry nesip etmek hemde seni dogry ýola götürmek üçin meýesser eder. Şeýle de Allah sana uly bir ýeňiş bilen golda bermek istedi. İmanlarynyň hasta artmak üçin möminleriň kalplaryna imanlary bilen aramlyk indiren odur. Asmanlaryň we ýeriň goşunlary Allah'nynkydyr. Allah ähli zady bilýän bir hikmet eýesidir. Bunlaryň hemmesi mömin erkekleri ve mömin aýallary aşağından deryalar akyan cennetlerde ol ýerde ebedi galmak hemde olaryň erwetliklerini örtmek üçindir. Bu Allah'ın ýanynda uly bir üstünlükdir. Şeýle de bolar Allah hakdaky pikirleri elbet pikir bolan münafyk erkeklere ve münafyk aýallara Allah şäherlik koşan erkeklere ve Allah şäherlik koşan aýallara azap bermek üçindir. Musulmanlar için arzu eden elbetlik girdabı olaryň başyna bolsun. Allah olara gazap edip olary näletlendir. Hemde olary dozaka taýarlandyr. Ol barıljak nähil elbet ýerdir. Asmanlaryň we ýeriň goşunlary Allah'nynkydyr. Allah gudraty güýçlidir, hikmet eýesidir. Taqiq biz seni şaýat, boşlaýjy ve doýduryjy edip ýerdik. Ey möminler! Biz peýgamberi sizin Allah ve onun ilçisine iman getirmeniz, ona goldaw bermeniz, ona syla hormat goýmagyňyz ve ertir akşam Allah'ı tesbih etmeniz üçin peýgamberi berdik. Taqiq sana söz ähd berenler aslında Allah söz ikrar berendirler. Allah'ın eli gudraty olaryň ähd edenleriň elleriniň güýçleriniň ýokarşyndadyr. Kim öz beren sözünden dänse, taqiq ol öz garşysyna däner. Emma kim Allah beren sözüne wepaly bolsa, Allah ona oly syla berer. Düşündirişi diye Hicr senesinin 6. miladi 627. ýylynda Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam
umra hacını berca etmek için yanına 1400 sahabanı alıp Medine'den Mekke'ye taraf yola düşer. Şonda Mekkeli kafirler musulmanların Mekke'ye girmegine karşı çıkýarlar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Hudaybiye diýilen yere gelip Hazreti Osman'ı özlerinin söwüşmäge gelmediklerini bildirmek için Mekke'ye ilçet biberýär. Mekkeliler Hazreti Osman'ı goýbermän saklayanlarında Peygamberimiz sallallahu vesselam bir ağacın aşağına sahabalardan eger Osman öldürülen bolsa özlerini hem bu uğurda öldürülseler de söwüşçükleri barada söz bermeklerini isläp olardan ähdi peýman alýar. Bel zanentum ellen yenqaliber rasuli ve müminine ila ehlihim ebeden ve ziyyine zalike fi kulubikum ve zanentum zanne sev ve kuntum kavmen bura ve men lem yu'min billahi ve rasulihi fe inne atadna lil kafirin sa'ira ve lillahi mulkus semavati vel ard yaghfiru limen yasha ve yu'azzibu men yasha ve kana Allahu gafuran rahima. سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم يريدون أن يبدلوا كلام الله قل تتبعون كذلك قال الله من قبل فسيقولون بل تحسدوننا بل قالوا لا يفقهون إلا قليلا. كل المخلفين من الأعراب ستدعون إلا قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون وأن تطيعوا يؤتيكم الله أجرا حسنا وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا أليما. ليس على الأعمى حراج ولا على الأراج حراج ولا على المريض حراج ومن يطع الله ورسوله يدخله جنة تجري من تحتها الأنهار ومن يتولى يعذبه عذابا أليما. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك وهناك تحت الشجرات فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأصابهم فتنا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما. وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فأجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما. Bedevilerden çarva Arapların söwüşü gitmän izda alanları sana bize mal mülkümüz ve maşgalamız gaýgy alada boldy. Biz sen bizim için Allah'dan yalqaw dile diýerler. Aslında olar dilleri bilen yüreklerini bolmadyk zada aýdarlar. Eden olara eger elbette Allah size zefer yetirmek istese ya da size bir peýda vermek istese sizi ondan goramagy kimin güýji yeter diýip aýt. Allah sizin edýän ähli işinizden habardardır. Ey münafıklar! Aslında siz Peygamber ve müminler hiç kaçan idina, maşgalalarına gaýdyp gelmez diýip pikir etdiňiz. Bu ýagdaý ve boş arzu sizin yüreklerinizde bezelli, hoş göründi. Siz elbet güman etdiňiz ve helakçilige uçuran kowum boldunuz. Kim Allah ve onun ilçisine iman getirmese bilip koysun, taƙi biz kafirler için alawly ot taýýarladyk. Asmanlaryň we ýeriň mülki hökmürawanlygy Allah'nynkydyr. Ol islänyň günäsini geçer, islänyne hem azap ceza verer. Elbette Allah bağışlayıcıdır, rahim şefaatlidir.
Siz olcaları almağa gideninizde söbeşe gatnaşman izde galanlar ruhsat bolsa biz hem sizin ýygyňyza düşsek diýdiler. Şeýdip olar Allahyň sözüni, hökmüni ütgetmek isleýärler. Sen olara siz hiç haçan bizim ýygyňyza düşüp bilmersiňiz. Sebäbi siz hakda Allah muny öň aýdyp goýupdy diýip aýt. Sen beýle diýsen olar ýok. Siz bize görüpçilik edýärsiňiz diýerler. Ýok, olaryň içinde muňa düşünýänler ören azdyr, köpüsi düşünmezler. Sen ol söbeşe gatnaşman izde galan çarwalara siz tiz wagtda ören güýçli we ýowuz söbeşçiň bir gowma garşy söbeşe çağırlarsyňyz. Ya siz olara garşy soňuna çelli söbeşersiňiz, ýa-da olar uruşsuz musulman bolarlar. Eger siz bu gelecek emre tabin bolsaňyz, Allah size ajaýyp syla berer. Emma siz mundan öňkem ýüz öwürişiňiz ýaly ýene-de ýüz öwürip söbeşden gaçsaňyz, size jebir jepaly azap bilen ceza bereriz diýip aýt. Söbeşden galmakda köre günä ýokdur, aksaga günä ýokdur, hassa ýatana hem günä ýokdur. Kim Allah we onuň iyisine tabin bolsa, Allah onu aşağının deryalar akyan cennetlere salar. Kim tabinlikten yüz öwürse, oňa hem jebir jepaly azap berer. Elbette Allah agajyň aşagyny sana iqrar ähdi peýman beren müminlerden razy bolandyr. Biz Allah olaryň kalplaryna ihlasy bilýände üçin olara aramlyk indirdi. Olary tiz wagtda amala aşjak ýeňiş we kazanjak köp boljalar bilen sylaglady. Elbette Allah gudraty güýçlidir, hikmet eýesidir. Düşündirişi bu ähdi peýman Hudeybiye Semre diýen agagyň aşagyna bolup geçýär. Muňa Rızwan beýaty, razyçylyk ikrary ähdi diýen ad galýar. Bu ýerde 1400 sany sahaba Kureyşler bilen soňuna çelli söbeşjekdikleri barada karara gelýärler we peýgambere kömek etjekdikleri barada söz berýärler. Allah size ýene-de köp mukdarda bolja aljagyňyzy wada berdi. Bulardan häzir size şulary berdi we müminlere bir alamat bolmagy hem-de sizi dogry ýola göndürmek üçin insanlaryň elleriniň iýizi eziyetlerini sizden ayırdı. Ve öhra lem takdiru aleyhe kad ihatallahu bika ve kanallahu ala kulli şeyin kadira ve lev katelekumul-lezine kafiru ve levvel edbârasum ve la yecidûne veliyen ve la nasira sünnetallahi allati kad halet min qablu ve len tecide li sünnetillahi tebdila ve huvellezî keffe eydiyekum ankum ve eydiyekum anhum bi batni Mekke'te min ba'di en asferakum aleykum ve kanallahu bima ta'melûne basîra. Humul-lezîne kâferû ve saddukum anil mescidil harami vel hedye makufen en yebluga mahillahu ve lev la ricalun mu'minûne ve nisâin mu'minatun lem ta'lamuhum en teta'ahum fe tusibekum minhum marratun bi gayri ilmin li yudhilallahu fi rahmetihi men yeşâ'u lev tezeyyelu le azzabnallezîne kâferû minhum azâben elîmâ. Cealellezîne kâferû fî kulûbihumul hamiyetel cahiliyeti fe enzelallahu sekinetehu ala resulihi ve alel müminine ve elzemehum kelimetet takva ve kâne hakka biha ve ahlâka ve kânallahu bi kulli şeyin alîmâ. Laqad sadakallahu resûlehu rüya bil hakkı la tedhulûnel mescidel harame inşallahu âminîne muhallikîne
رؤوسكم ومقصرين لا تخافن فأليم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فأزره فاستغلظ فاستوى على سقوه يجيب الزرع ليغز بهم الكفار ووعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Sadakallahul azim. Siz henüz takdir edilmedik, verilmedik. Başka olcalar hem vardır. Allah onları korşap alandır, bilyendir. Taqiq Allah'ın ehli zada gücü yetiyendir. Eger Mekkeli kafirler sizin bilen söveşselerdi, elbette olar izlerine öwürlüp kaçardılar. Son hem özlerine dost ve kömekçi tapıp bilmezdiler. Bu Allah'ın ömründen beri devam edip gelen kanunundur. Allah'ın kanununda hiç yeri ülkeşlik tapıp bilmersin. Ol Allah size Mekke'nin içinde olarak kafirlere karşı yanlış bereninden son onların ellerini sizin ellerinizi hem onlardan çekti. Allah sizin ediyen ehli işlerinizi görüyendir. Olar inkar eden ve sizin Mescid-i Haram'a Kabe ziyaret etmenize hem de kurbanlıkların varmalı yerlerine yetmegine teskel olup saklanlardır. Eğer siz o yerde Mekke'de tanımayan Kabe erkek ve ayal müminlerinizi bilmezden depelesediniz, günah kazanırdınız. Bu sebeple hem siz ulu gıynanca ökünce kalırdınız. Allah bunu bilyendiği için sizin Mekke'ye girmenize ruhsat vermedi. Bu Allah'ın istenini rahmetine salmak içindir. Eğer olar Mekke'deki Müslümanlar ve kafirler birbirlerinden ayrı yaşayan bolsalardı, elbette onlardan inkar edenlere yovuz azap verirdik. Kafirler öz kalplerine kahar gazaplı öykü kinani İslam'dan önkü nadanlık öykü kinani ornaştırdılar. Allah hem öz ilçisinin ve müminlerin kalplerine özünün aramlığını indirdi, onların yüreklerine takvalık sözünün manisinin ornaşmağına himayet etti. Onlar bu söze en haklı hem de münasip kişilerdi. Allah ehli zadı bilyendir. Elbette Allah öz ilçisinin düşünü doğru çıkardı. Allah halasa siz hükmen amanlık içinde hac ibadet için saçlarınızı sıyırdırıp ve qyys kıldıp korkusuz salamatlık bilen Mescid-i Haram'a Kabe hükmen girersiniz. Allah sizin bilmeyen zadınızı bilyendir. Biz o size bu yeňişden öň yakin bir yeňiş berdi. Öz ilçisini ehli dinlerden üstün etmek için doğru yol ve hak din bilen iveren oldur. Şayat hükmünde Allah yeterliklidir. Muhammed Allah'ın ilçisidir. Onun yanındaki müminler olsa kafirlere yavuz, öz aralarına olsa birbirlerine rehimlidirler. Sen onların Allah'ın fazlı keremini ve razılığını islep rükû ve secde edýänliklerini görersin. Onların yüzlerinde maňlaýlarına secde izinden galan alamat nişan vardır. Bu onların Tevrat'taki beýan edilen aýratynlyklarydyr. Onların İncil'deki beyan eden aýratynlykları bolsa göwerip gitdigiçe güýçlenip ýognaýan ve öz gövresine dayanyan bir ekin ösümlik misalydyr. Bu ekin daýhanlaryň göwnüne ýarandyr. Bu Allah'ın şeydip şu ekin ýaly musulmanlary köpeldip güýçlendirmek bilen kafirlaryň hasym gaharyny getirmek üçindir. Allah iman getirip
Yaxşı işler edýänlere ýalkyw hemde ulus hylyg wada berilýär. Sadakallahul azim. Ve 54. süre Kamar suresi. Kamar suresi Mekke'de inen sürelerden bolup Mekke'de inen sürelerden bolup 55 ayetten ibaretdir. Kamar sözünün manisi ay diýmek bolup, ol sürenin ilkinji ayetini aýdylýandygy üçin bu ad berilipdir. Bu sürede öňkü peýgamberleriň dini ýaýradyş usullary Kur'anyň çağırşynyň ahyrky netijede Allah şäherip goşýanlary ýeňjekdigi, şeýle-de aýyň ikäge bölünjekdigi aýdylýar. Bismillahirrahmanirrahim. İktirabetis saatu ve şakkal kameru. Ve in yarav ayetin yuridu ve yekulu sihrun müstemirun. Ve kezzebbu ve tebbâhu envâihum ve kulli emrin müstakirun. Ve lekad câyahum minel enbâi ma fîhi müzdecer. Hikmetun bâligatun fema tuğnin nuzur. Fe tebelle anhum yevme yeddudal ila şeyin nukur. Huşşa'an ebsâruhum yahrucûne minel ecdâsi keennehum cerâdun muntesir. Muntehîne iladdâi yekulul kâfirûne hâze yevmun asîr. Kezzâbet kablâhum kavmu Nuhin fekezzâbu abdena ve kâlu mecnûnun vezducîr. Fedâ rabbehu inni mağlubun fentasir. Kıyamet sagydy ýakynlaşdy, ay ikä bölündi. Düşündirişi, Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam mucizesi bilen Medine göçülmezden 5 ýyl öň Mekkäniň golaýyna ay ikä bölünýär, soň ýene birleşýär. Olar şäherip goşanlar bir mucize görseler ýüz öwürip bu öňden bäri dowam edip gelýän jadydyr diýerler. Olar hakykaty yalan hasapladylar we öz arzu isteklerine uydular. Emma her bir iş ýaly peýgamberlik hem yer ýüzünde karar tapar. Kasam bolsun olara inkarlaryny päskel boljak ençeme habarlar geldi. Bu Kur'an maksadyna ýeten hikmetdir. Emma ýüz öwrene duýduruşlar peýda bermez. Bes sen hem olardan ýüz öwür. Ol gün gelende çağırıcı olary bilinmeýän howply bir zady mahşer meýdanynda çağırar. Olaryň gözleri gorkudan utançdan ýaňa aşak bakyp çar tarapa ýaýran çykyrtgeler ýaly bölek-bölek bolup mazarlaryndan çykarlar. Kapyrlar çağırjy tarap kılgap barışlaryna bu gaty ýowuz gün diýerler. Olardan öň Nuh kowmy hem peýgamberi ýalan hasaplady. Bes olar ony ýalançy hasaplap bu bir däli diýdiler we dinini ýaýmagyna päskel bolup ony ynjytdylar. Ol hem Perwerdigaryny çağıryp, "Ey Perwerdigarym, takyk men ýeňildim, maňa kömek et" diýdi. فَفَتَحْنَا أَبْوَابَ السَّمَاءِ بِمَاءٍ مُنْهَمِرٍ فَفَجَّرْنَا الْأَرْضَ عُيُونًا فَالْتَقَى الْمَاءُ عَلَى أَمْرٍ قَدْ قُدِرَ فَحَمَلْنَاهُ عَلَى ذَاتِ أَلْوَاحٍ وَدُسُرٍ تَجْرِي بِأَعْيُنِنَا جَزَاءً لِمَنْ كَانَ كَفُورًا وَلَقَدْ تَرَكْنَاهَا آيَاتٍ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ فَكَيْفَ كَانَ عَذَابِي وَنُذُرِ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ كَذَّبَتْ عَادٌ فَكَيْفَ كَانَ عَذَابِي وَنُذُرِ إِنَّا أَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ رِيحًا صَرْصَرًا فِي يَوْمِ نَحْسٍ مُسْتَمِرٍ تَنزِعُ النَّاسَ كَأَنَّهُمْ أَعْجَازُ نَخْلٍ مُنْقَعِرٍ. Ol hem Perwerdigaryny çağıryp, "Ey Perwerdigarym, takyk men ýeňildim,
bana kömek etdiğini. Biz çabığa kimin yağıyan su bolup su bulut bilen asmanın kapılarını açtık. Yerden hem çeşmeler çoğdurduk. Biz asman ve yer suwlary yazgyt edilen ol işin amaly aşmak üçin birleşdiler. Biz ony Nuhy tahtalardan hem de çüýlenip, berçinlenip ýasalan gäme mindirdik. Peýgamberligi inkar edilen Nuha sylar edilip berilen gämi bizim gözekçilimize yüzüp gidýärdi. Kasam bolsun, biz ibret bolsun diýip ol tupan hadisasyny izde goýduk. Eýsem, hany öwüt ibret alýan barmy? Olar meniň azabymyň we duýduruşlarymyň nähildigini gördüler. Kasam bolsun, biz ibret üçin Kur'any yeňilleşdirdik. Eýsem, hany öwüt ibret alýan barmy? Düşündürüşi, bu ýerde Kur'any okamak we ýat tutmak isleýän adam üçin onuň sözleriniň, onu düşünmek isleýänler üçin manylarynyň yeňilleşdirilendigi aýdylýar. Ad kowmy hem Hudy yalan hasapladylar. Olar meniň azabymyň we duýduruşlarymyň nähildigini gördüler. Biz olaryň üstüne şol mudamalyk bedbahtly günne aýylgan ses edýän apatly bir sowuk yel iýerdik. Ol yel insanlary kökü bilen sowurlan, içi boş hurma töňgeleri ýaly ýere zyňyp goýberýärdi. فكيف كان عذابي ونذوري ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذبت ثمود بالنذور فقالوا أبشرا منا وحيدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعور ألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشير سيعلمون غدا من الكذاب الأشير إنا مرسل نقاط فتنة لهم فارتقبهم واستبير ونبيهم أن الماء قسمة بينكم كل شرب من مقتدار فنادوا صاحبهم فتعاطى فأقار فكيف كان عذاب ونذور إنا أرسلنا عليهم صيحات واحدة فقانك heşim muhtezir. Olar meniň azabymyň we duýduruşlarymyň nähildigini gördüler. Kasam bolsun, biz ibret üçin Kur'any yeňilleşdirdik. Eýsem, hany öwüt ibret alýan barmy? Semut kowmy hem duýdurujy peýgamberleri ýalan hasaplap, biz özümizden bolan bir adamy uýalymy takyk beýletsek biz azarys we tentek bolarys. Bu kitap biziň aramyzdan oňa berildimi, onu tapdymy? Ýok, ol gadyr bilmez bir ýalançydyr diýdiler. Biz Salyha ertir kıyamatda kimin gadyr bilmez ýalançydygyny görerler. Takyk biz olara fitne, syna bolmak üçin bir inen diýe iýerdik. Sen olary syna ve eziyetlerine sabır ettiýdik. Sen olara suwuň öz aralarynda nowatlydygyny ve kimin öz nowatyna gelip suwy bir gün olar ulanyp bir gün bolsa düýe suw içmeliligini habar ber. Olar kowmyň iň azgyny bolan dostlaryny çağırdylar. Ol hem muňa batyr gaýlanyp bıçagyny çykaryp düýäniň damagyny çaldy. Olar meniň azabymyň we duýduruşlarymyň nähilligini gördüler. Biz olara aýylganç bir ses iýerdik. Biz olar agyldaky mallaryň çeýnäp taşlan, goran, çöpi ýaly boldular. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ كَذَّبَتْ قَوْمُ لُوطٍ بِالنُّذُورِ إِنَّا أَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ حَاصِبًا إِلَّا آلَ لُوطٍ نَجَّيْنَاهُمْ بِسَحَرٍ نِعْمَةً مِنْ عِندِنَا كَذَلِكَ نَجْزِي مَنْ شَكَرَ وَلَقَدْ أَنذَرَهُمْ بَطْشَتَنَا فَتَمَارَوْا بِالنُّذُرِ
وَلَقَدْ رَوَدتُّهُ عَنْ ضَيْفِهِ فَطَمَسْنَا أَعْيُنَهُمْ فَذُوقُوا عَذَابِي وَنُذُرِ وَلَقَدْ صَبَّحَهُم بُكْرَةً عَذَابٌ مُسْتَقِرٌ فَذُوقِ عَذَابِي وَنُذُرِ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ وَلَقَدْ جَاءَ آلَ فِرْعَوْنَ النُّذُرُ كَذَّبَ بِآيَاتِنَا كُلِّهَا فَأَخَذْنَاهُمْ أَخْذَ عَزِيزٍ مُقْتَدِرٍ كُفَّارُكُمْ خَيْرٌ مِنْ أُولَئِكُمْ أَمْ لَكُمْ بَرَاءَةٌ فِي الزُّبُرِ Kasam bolsun biz ibret üçin Kur'any yeňilleşdirdik. Eýsem hani öwüt ibret alýan barmy? Lut kowmy hem duýduruşlary ýalan hasapladylar. Biz hem Lutun maşgalasynyň galan hemmesini üstüne daş ýagdyrýan bir tüwele iýerdik. Olary Lutun maşgalasyny bolsa özümizden bir nygmat, rahmet hökmünde seher wagty halas etdik ine. Biz şükür edenleri şeýdip syýlaýarys. Kasam bolsun Lut olara bizim tutjak azabymyzy duýdurupdy. Emma olar bu duýduruşlary pisinde hem almadylar. Olar Lutun mehmanlaryny bozuklyk etmek istediler. Biz hem olaryň gözlerini doly kör etdik. Olara meniň azabymyň we duýduruşlarymyň nähilligini dadyň diýdik. Kasam bolsun bir gün seher bilen olaryň üstüne çöküji bir azap geldi. Olara meniň azabymyň we duýduruşlarymyň nähilligini dadyň diýdik. Kasam bolsun biz ibret üçin Kur'any yeňilleşdirdik. Eýsem hani öwüt ibret alýan barmy? Kasam bolsun Firawunyň maşgalasyna hem duýdurjylar, peýgamberler geldi. Emma olar biziň ayatlarymyzyň, mucizelerimiziň hemmesini ýalan hasapladylar. Biz hem olara güç kuwwatymyza münasip bolan jaza berdik. Ey Mekkeliler, hani aýdyň, siziň kapyrlaryňyz olardan has haýyrlymy, güýçlümi? Ýa-da Allah kitaplarda siziň ahiretde halas boljakdygyňyz barada el degirilmezlik hatyňyz barmy? El degirilmezlik hatyňyz barmy? Em yekuluna nahnu jemi'un muntasir yuhsamul jamu ve yuvelluna dubur belis saatu mev'iduhum ve saatu etqa ve emer innel mücrimune fi dalalin ve sur yevme yushabuna fin nari ala bejughihim nuzuqu massa siqar inne kulle şeyin halaknahu bi qadar ve ma emruna illa vahidatun bi kelamihi bil basar ve laqad ahlakna eşya'akum fehel min muddakir ve kulli şeyin fe'aluhu fiz zubur ve kulli sagirin ve kebirin mustatar inne muttaqina fi cennetin ve nehar fi maq'adi sidqin inde melikin muqtedir. Ýa-da olar özlerine biz Allah'dan kömek görecek cemaat millet diýerlermi? Şuny anyk bilsinler. Tiz wagtda olaryň jemaaty, güýçleri derbidagyn ediler we olar izlerine öwrülip kaçarlar. Dogrusy, olara wada berilen kıyamet sagady beýan edip bolmajak derejede aýlygynç we elhenç sagatdyr. Taky günäkärler azgynçylygyň we oduň azabyň içindedirler. Otda, dozakda yüzin sürünüljek günleri olara dozakyň azabynyň nähil bolup degendigini dadyň diýler. Taky biz ähli zady bir ölçege göre yaratdyk. Biziň emrimiz göz kırpmasy, salym ýaly diňe birgejek bol diýmekden ibaratdyr. Kasam bolsun biz sizin ýaly ençeleri helak etdik eýsem hani öwüt ibret alýan barmy? Olaryň eden ähli zatlary amal defterlerine ýazylandyr. Kiçik uly hemmesi setir-mesetir ýazylandyr. Taky
takvalar cennetlerde ve deryaların kenarlarındadır. Onlar güýçli hökümdarın ýanyndaky hak meclisindedirler. Sadakallahul azim. Subhan rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamül murselin velhamdülillahi rabbil alamin. Ey Allah'ım ya Rabbim, okunmuş olan Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinin hasıl olan sevapları soğuk ettik evvelem Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem ruhlarına, ashab-ı kiram, ashab-ı uhud, ashab-ı şühedâ-i miskinata masal şan koca kuruşan mütevli şan rahman şan kelem şan telvestan telvestan kavsun sahibi Adem aleyhisselam'dan geçip bütün müminlerin ruhlarına imanlı hemra cennet dâileri cennet dâileri cennet mekanları cennet firdevs olsun, dostları hemraları iman olsun. Rabbim seni ödün onları bağışlı, kitaplarını sağından verdir. Cennetlerin en yüksek mertebesine koyup Peygamberimizden bilelikte direlenlerden eyle. Galıverse de bizlere de bu hayatta alanlara da maşgallarımız bilen ağız birlikte birleşmekliğimizi, yurdumuza parahatçıları, erkinçileri, zalim sultanı hem yurdumuzdan ayrılmaklığını, halkın iman bilen, ağzı birlik bilen cevizlikte cemlenip zalim sultanı, zalimdiğini yüzüne aytmaklık ve ona layık temmesini vermekle gözüm nesip eyle. Şu mübarek Ramazan gecesinde özün dile dualarımız kabul eyle, niyetlerimizi sen bilýän kalbymyzdakyları ve dilimizdakileri sen bilýän kalbymyzdaky bilen dilimizdakileri bir getir. Kur'an-ı Kerim'de vaade versin ýaly mümin musulmanlara öz ýurduna ağzı birlikte, bilelikte zalimlere karşı yeňinji bolup gelmeklerine ýaşamakda bilen müýesser eyle. Allahümme inne eselike imanen daim ve eselike kalbe haşi ve eselike nafi ve eselike sadika ve eselike dinen kayyime ve eselike afiyette min kulli belek ve eselike tamamel afiyek ve eselike devamel afiyek ve eselike şükrü afiyek ve eselike nas. Allahümme eşkili zalimine biz zalimin ve ehricne beynihim salimin. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfirli ve li ve lideye ve lil müminine ve kulli hisab ve rahmetike erhamer rahimin. Ey Allah'ım ya Rabbim, şu günlerde öylerine varsın, varacak olan öylerine gidecekte olan gidip bilmeyenlerin hem kalplarına imanlarını güçlendir, işlerine kararlarını ver, sağ salamatlıkta şu köylerimize, maşgallarımıza sağlaman dolanıp parmaklığa ve yurdumuza dövre layık kanunlara layıklıkta yurdumuzu has kaymgowu parahatçılığa yerlendirmekte, zalimlere temmi çare bilmeklige, milleti hem doğru yola çağırıp doğru yol vermeklige müyesser eyle. Allahümme inne eselike manen daim ve eselike kalbin haş ve eselike kıyın gününe olup veren mümin bende verene de özün yardım edevere Allah'ım ya Rabbim. Etaatiyem zalimlerin zulmunu uçurak veren kavimleri hem de bizim Türkmenistanlılarımızı Orset'te, Türkiye'de, Avrupa'da, Amerika'da ve beylek yurtlarda kösent verenlerini hem kösenmeze alıp işlerini rast getir, uğrundan getir, kalplerimizi birleştir ki sen Kur'an-ı Kerim'de vaade verdin, iman eden bendelerimin kalplerini birleştirecektirin, zalime karşı, zulma karşı, küffara karşı yeňişi müminlere verecektirin veren vaadany biz inanýas. Her işin başı Bismillah'tır, ortasy şükür, elhamdülillah'tır ve hemişe de Kur'an okap, seni atlamak, zikir etmekle bize müyesser eyle. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve lâkıbetul muttaqin. Vessalatu vesselam ala hayreki ve hasbi aleyhi ve sahbihi ecmaîn. Amin ya Rabbil alemin ve rahmetike erhamer rahimin. Ağolun eyleşler, Allah'a emanetsiniz. Nekip bu eğitimine de bugün bu saatlarda görüşmek umidi bilen Allah'a emanet olun.